Jan. Bir soragym bar, kişi şu wagt Türkiýede ýer titretdi dogry däl? Hawa. Ondan şu ölen adamlaryň hukmy näme? Şehit bolýar, näme bolýar şolar? We-de awwal şunusyny gürrüň etsek gowumyka diýýän, ki ýer näme üçin titreýär? Ýeriň titräp gelmekligi nämeden çürim? Her bir ýerde, her bir mekanda umumy suratynda gawy adamlar-da bar, telek adamlar-da bar. Sonami geldi bilýäňmi o bir näçe ýyl mundan owal. Şu sonami şu sonami gelen ýerde-de metjit bar. Metjit bar, namaz bar, azan-da barmyşdyk. Şo taýda sonamide ýaşap gelen adamlar şo taýda nagadarlary ady musulmanmyşdyk. Hatda biziň jamaat tebligilerimiz şo takda barypdyrlar. Emma derýa kenar, fesat, fähşa, munkerat, ýalaňaçlyk, bir zatlyk, wes-weýrançylykmyşdyk. Ondan soň jemaat tebligy dogry aýlanyp geldi, aýlanyp geldi, aýlanyp geldi. Her kim gülüşip, jak-jaklaşyp, aňyrda gelsene ýene bir zat diýip gelen adamlar, bular metjide girýärler, tälim etmäne durýarlar. Şondan ýaňky şol metjitde bolan alymyň özi Türkmensähra geldi. Bize şoň özünden gürrüň eşidildi. Şonda biz metjitde otyrkak diýýär, biri gatydan gapyny kakýar diýýär, Sonami, Sonami, Sonami. Onda-da bize bir adamyň adyny näme diýip, Baryp diýýär, gapyny açanymyz şo diýýär, gülen hiç zat ýok diýýär Hudaý hakynda. Hemme zady Hudaý Tagala azap iberipdir, alyp gidipdir. We şo suratynda bar ahym, azap gelipdir. Onuň özi Hezreti Aýşe razyýallahu anha soraýar şuny. Ýa Resulallah diýýär, sen soragyňa jogap berjek boldum da indi. Ýa Resulallah, Gawy adamla bola bola, bir ýerde gawy adamla bar, telek adamla-da bar. Gawy adamla bola bola, aý azap gelermi? Onda geler diýipdir. Haçan geler? Izä keturel habes diýipdir. Zyna köpelse, fähşa köpelse, munkerat köpelse, Pygamberimiz aleýhissalam gawy adamla bola bola azap geler diýipdir. Onda ýa Resulallah, gawy adamlaň hesaby näme? Onda olaň hesaby juda diýipdir. Onam haýsy bir ýere azap gelse, Şo tada oglanjyklar bar, oglanjyklar-da ölýär. Oglanjyklar inşallah taala olar jennetde ähli jennetiň şo suratynda hytmatçysy boljak, hytmatgüzary boljak, oglandan gyzdan parh etmeýär. Ondan soňra bärde ýaňky imanly adam ki imanly gidipdirler, olaň-da derejeleriniň artyp-da bar hem Hudaý taala inşallah taala bir gawulyk bilen sataşmaklyk inşallah olara nesip etjek. Elbetde bulaň hakynda aýa şol Şehitlik dereje bolarmy ýa bolmarmy? Muatta Ymam Muhammet rahmetullahi aleýhiň haşiýasynda Ummeti Muhammet aleýhissalamda 44 däne şehit bar diýýär. Ýagny 44 forma adam bar, şu ölende şoňa şehidiň sogaby berilýär diýýär. Ýöne bu ýerde azapda zatda ölende aýa şoňa şehidiň derejesi berilýärmi? Muny men bilmedim. Ýagny ýer titremeklikde da. Onam aýtjak bolýanym, imanly adamlaryň hesaby juda, iman zenanlaryň hesaby juda. Oglanjyklar inşallah taala şol ähli jennetiň hytmatçysy boljak. Gönenip geljekler hemişe gibi alahymça dogrusynda, emma galan adamlar azap, Allah Taala diýýär-de, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ Gaýtdan biz şolara ähli dünýä günäkärlere, fähşa edip berenlere minel azabil adna şu dünýäň azabyndan datdyrýas dunel azabil ekber kyýamatyň azabyndan öňçe. Nämeden üçin? La'allahum yerji'un. Şolar öwrülsin diýýär. Onuň şu Hudaý Tagalaň iberen azaby imanly adamlara bir rahmat, imanly adamlara bir dereje, günäkärlere bir azap, olar ýeke fasyk-fajyr Ol şol ýalak ýerde bar ahym şu zatlar sebäp bolýar azap gelmekden. Hä bir soraga jogap berjek bolsaň Azap näme hakat diýe musulmanlaryň üstüne gelýär, kafirlaryň näme üstüne gelenok diýe. Ola kafirlaryň üstüne gelýär-de. Japonda häli şuny ýer titräp dur. Amerikada beýle şer Awstraliýa od otlap, jeňňel otlap, nagadar ha olaň da arasyna başlaryna bela gelýär. Sonami näme gelende fakat musulmanlara geldimi? Kafirlaryň da başlaryna gelýär. Şeýde Azap musulmanlara kafirlere-de gelýär. Ýöne gürrüň şunuň üstünde bolýar. Musulmanlara gelende şol imanly adamlaryň başy ýaşap ýerle, şolaryň oýanmaklygyna, dolanmaklygyna sebäp bolmaklyk. Bir-de göze Hudaý Taala biz imtihan etýär diýýär-de. Şol kafirler kän imtihan bolup batanaklar. Beter nygmatda gelip gelip ýerler. Ýa şol türkmen il arasynda görseň namazsyz, dähresiz gezip ýer, işe oňýan ýalak, işe öe gitýän ýalak. Allah Taala şol adamlaryňky haram iýe-iýe, binamaz bola-bola, bihijap bola-bola, şerigata ters bola-bola, ýene işi oňýan bolsa, Pygamberiň aýdan kebi näme diýýär? Şola Hudaý Taalaň gözünden düşen adamlar diýýär. Hudaý Taala kimi imtihan etýär? Imanly adamlary imtihan etýär. Sen şu atamana men ferezen muallem bolsam, 50 däne şägirdim bolsa, men şu 50 däne şägirdimi imtihan etýän. Ol iki kyýaman ugruna gelip ýa, men oňa ders berýän, men ony imtihan etýän. Imtihan kim bolýar? Kelasyň içindäki adamlar imtihan bolýar. Ol adamdaki imany bar, imanyna daýanyp Kuran sünnet diýip aşak gelip ýerler, şol adamda imtihan bolýar. Şol adamlar kän kynçylyk oklanýar. Ol adam eken namazy ýok, zähret ýok, halal haram saýgarman aý etjekden et, ganymat bolsa bolar diýip gelip ýerler-a, ýüzüň arassa bolsun diýip, ol adamlar Hudaý saklasyn, Hudaý Tagalaň gözünden düşmekliginiň alamaty ýagny. Onuň şu taýdan toba etmeklik gerek, öwürmeklik gerek ki Hudaý Tagala rahman salsyn. Biziň aramyzda-da bar ahyn günäkärçilikler beter köpelip barýar gynansak.